Kanunly erkinligi kepillendirilen türkmen teatrlary wagtçylyk bilen meşgullanmaga mejbur bolýar. Soňky ýyllarda ykdysat jökünlüğiň çuňlaşmagy netijesinde teatr işi bilen meşgullanýan adamlar kyn günleri başdan geçirýärler diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy habar berýär. Megerem şu ýagdaý bilen baglykda Gurbanyň Berdimuhammedow 3 fevralda teatrlara milli ýa-da akademik hukuk derejesini bermegiň tertibini we şertlerini tasdikleýän karary gol çekdi. Döwlet eýetçiliginiň näkimedi bu karary Türkmenistanyň teatr işini hassa kämilleşdirmek, teatrlaryň dörejilik mümkinçiliklerini artdyrmaga ýardam etmek, teatr işgärlerini höwetlendirmek maksady bilen düşünülýär. Emma yerli synçylar azatlyk bilen söhbetdeşlikde türkmen teatrlarynyň bir senzurasyna işlemeli bolýanlygyny we netijede köp tomoşaçysyny ýitirenligini aýdýarlar. Türkmenistanyň teatr we teatr iş hakyny kabul eden kanunyna aýdylmagyna görä, teatr we teatr iş wagtdaky döwlet siýasaty insanperwerlik, demokratik görelgelerini, umumy adamzat ruh hymmatlyklarynyň artykmaçlyklaryna, dörejilik erkinligine we teatr sunugatynyň umumy el ýeterliligine esaslanýar. Statanyň soňy. Ýöne ýurdun teatrlarynyň düşen ýagdaýy kanunyna kepillendirilen dörejilik erkinligi hukuklarynyň we beýleki wagdalaryň diňe ýazylan sözler bolup galýanlygyny görkezýär. Hususan soňky ýyllarda ykdysat çökünlüğiň çuňlaşmagy netijesinde teatr işi bilen meşgullanýan adamlar kyn günleri başdan geçirýärler diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy aýtdy. Bu ýagdaý paýtagtdaky teatrlaryň işgärleriniň egerde müşteri tapylsa, az sanly adam üçin hem tomoşaçy başyna 10 manatdan pul alyp oýun görkezip başlamagyna alyp geldi. Egerde 100 manat töleseler tapagdy ýok. Adamlary teatra işgärleriň ýürýän gapysyndan hem göýberip bilýärler. Teatrın karantin sebäpli yapylmagy hem päsgel bermeýär. Teatrın kollektivi öz uğur tapıçylygyna görä gün aýlamaga mezbur bolýar diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Dol karantin şertlerini ýöregüsen paýtagtly ýaşaýjylaryň arasynda medeni din jalyş küýseýänler hem tapylýar. Olar teatrlara gelýärler, emma olar hemme ýerde ýapykdyr. Onsoň olaryň bir näçesi teatrın ýeňsek kapysyndan gelip teatrlaryň haçan açyljakdygy bilen gyzyklandy. Mollanyp etadynaky talipler teatrnyň dolanyrjysy teatrın haçan açyljagyny sorap bilen raýatlara onun urak adam bolup gelseler, olar üçin teatrın sahnalaşdyran oýunlarynyň bir sahnasynyň görkeziljakdygyny aýtdy. Biledin wagty 10 manat. Eger 100 manat töleseňiz, bir adam üçin oýun görkezip bilerler diýip teatrın dolanyrjysy aýtdy. Teatr resmiýetiniň gurrun bermegine görä, karantin döwründe teatrlaryň maliýeleşdirilişi öňküden beter gözgüýni ýagdaýa düşdi. Köýen çyralary çalışsak bolsaňda, beýle käwr zerurluklar üçin hem başga çykarga bolmansaň, teatrın artistlarynyň jübilerini gözlükmeli bolýar diýip olaýtdy. Büdjetden diňe artistler we dolanryş hojalyk bölüminiň işgärlerini aýlyk bermäge ýetjek terişde goýberler. Teatrın hasabyna awtobuslar we beýleki awtolawlar, ätýaşlyk şaýlar bolmansoň uzak işläp bilmeýär. Diňe direktor gatna diýen ýeňil maşyn işleýär diýip azatlyk bilen anonimlik şertine urlaşan teatr resmiýeti aýtdy. Şeýle dol soňky ýyllarda adat bolşýaly medeniýet işgärlerini dürli çärelere gatnaşmagy, şol sanyna mejlisiň ýygnaşyklaryna ýaşullaryň roluny çykyş etmäge hem mezur edýänliklerini gurrun berdi. Şeýlelik bilen dörejilik işinden daşlaşdyrylan sunugaty öz kärine berilen adamlar eklenç üçin rejimiň wagtçylygy, propaganda bilen meşgullanmagy mezur bolýar diýip Azatlygyň teatrdaky söhbetde aýtdy.